Türk vizasyny alan Türkmenistanyň raýatlary ýurdun daşyna gidende raýat aktivligini görkezmejekdikleri barada dilhat ýazmaga mejbur edilýärler. Türkmen Helsinki fondy tarapyndan habar berilen bu täze talap ýurtdan gidýänleriň ýene köpelýän wagtynda ýüze çykdy. Türkmen Helsinki fondy Türkiýe gitmek üçin viza alan Türkmenistanyň raýatlarynyň polisiýa tarapyndan çağırylýandykları barada habar berýär. Adam hukuklaryny goraýjy bu guramanyň web sahypasynda 5 martda çap edilen habarda fevral aýynyň ahirinde Türkiýe baran bir türkmen raýatynyň ýagdaýyndan mysal getirilýär. Viza alınımdan soň meni ýaşaýan yerimdäki yerli polisiýa bölümine çağırdylar. Olar menden daşary ýurtda hökümetimizi tanqidleýän hereketleri we protestlere, internetde alınıp barylýan syýasy meseleleri boýunça çekişmelere gatnaşmazlygy öz üstüme alýaryn. İnternetde ýerleşdirilen videolary tesvir ýazmajakdygyma we olaryň aşagynda laýyk goýmajakdygyma söz berýärin diýip ýazmagymy talap etdiler. Dip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda özüni gadam diýip sanadan bir türkmen raýaty seçirilýär. Ol dil hatyny bermedik bolsa daşary ýurda çykyp bilmejekdigini belliýär. Bu Türk vizasyna bolan islegleriň şeýle biometrik pasportyny almak boýunça Hof salanyň fonunda ýüze çykan nowatdaky talap. Ýazyrky wagtda Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe barmagy üçin berja etmeli ýene bir çylşyrymly talaby öz ýurduna gaýdyp geljegini kepillendirýän guwannama bilen bagly. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä adamyň ýygyna gaýdyp geljekdigini kepil geçmek üçin döwlet idarasynda işleýän adam tapmaly bolsa köpler üçin agyr mesele bolup durýar. Türkmen Helsinki fondy kepillendirjiniň 2000 manat girdejesi bolmalydygyny iş ýerinden bugalteriýa bölümünden hat getirmelidigini habar berýär. Kepillik haty bolmazdan viza berilmeýär. Seýahat edýän adam wagtynda watanyna dolanyp barmasa kepillendirjiniň işden kowulmak töwekkülçiligi döreýär. Çilede adam hukuklary boýunça guramanyň maglumatynda 2 martda Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komitetiniň Jenewada geçirilen 137-nji mejlisinde Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornbatary Wepa Hajyýewiň Türkiýe bilen viza girizmek maksadynyň türkmen raýatlarynyň howpsuzlygy bilen baglydygyny aýdanlygyna öňse çekýär. 2022-nji ýylyň sentýabrynda Türkiýe türkmen hökümetiniň haýyşy boýunça Türkmenistanyň raýatlary üçin viza düzgünligi girizdi adam hukuklary guramasy päsgelçilikleriň kanunyna ters gelýändigini belliýär. Türkmenistanyň migrasiýa baradaky kanununda şeýle diýilýär. 18 ýaşyna ýeten her bir raýat islendik wagtda ýurtdan çykyp biler we islendik wagtda ýurduna gaýdyp biler. Kepillik haty barada hiç zat aýdylmaýar diýilip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda bellenýär.